Salam mehriban ildeşler, men İzzet Adil. Yine sizler meni Yalqım TV kanalından YouTube'da gözleýäňiz. Bugünkü programımızda eneler çağacıklarına yatıracak wagtynda näme diýip huwa etýärler, näme diýip hiya etýärler. Huwa Yahudi veya hem hiya diýip aýdylýar. Huwa ya hiya nämedir, nädip aýdylýar, nä şekilde bolýar, näçe dürli bolýar. Bularyň hemmesini bugünkü programımızda siz mehriban türkmen doganlarymyza aýdyp geçjek we sizlere açyk şekilde bildirjek. Ama programımıza başlamazdan öň hemmelerizden haýyş etýän biziň videolarymyzy türkmeniň ferheňi, kultury, daby destury ösmesi üçin hem türkmen dostlarymyz bilen sosial medialarynda paýlaşyp durun. We biziň kanalymyzyň ösmesi üçin, bizi goldamaňyz üçin yeter ki YouTube'a barıp Yalqım TV yazıp ya da men linkini Facebook'ta bolsun ya YouTube'da bolsun sizler bilen Facebook'ta bolsa kommentde ya yokarıda linkini koyarın. Yaşı gök hat bolar, şoň üstüne tıklap bizim Yalqım TV kanalımıza ulaşıp bilersiňiz. O yerden barıp kızıl yazılandır, kızıl hatında eğer Türkçe bolsa abone ol yazılan bolmaly bolýar. Eğer Farsça bolsa müşterek şudan dip yazılan bolmaly bolýar, müşterek dip yazılan bolmaly bolýar ya da İngilizce bolsa subscribe dip yazılan bolýar. Şo ýere barıp şo kızılca hatyň üstüne bassaňyz, soň subscribe bolýar, kızıl haty rengi gider. Ondan soň bir jaň-jagydyň alamasy çykar bu tarafından. Şu jaň-jagydyň üstüne bassaňyz, biziň hemme videolarymyz gaýsy bir video sizler bilen paýlaşsak, gaýsy bir video ýaýlama çykarsak, sizlere şol videolarymyz barıp durar. Onda wagtyňyzy köp alman, programymyza başlaýarys. Hudi, huwa we hiya nämedir? Huwa ya hiya oňat, süýji, gysgaja we mowzunly sözlerdir. Ki çağacık ya bäbejigi dindirmek ya uhlatmak üçin ejesi veya ekesi sallançağın gapdalında okayandır. Ve muňa ayalların ya çağalaryň edebiýaty diýilse de bolýandyr. Hiya türkmen ayalların arzu armanlaryny görkeziji bir aynadır. Olaryň etýän hiyalary bilen gamginlik veya yürek armanlaryny aňlasa bolýandyr. Hiya ene bilen ferzent arasında kesilmesiz bir peýwanddyr ki yürekleri birbirine çatýandyr. Gowrak hiyalar allay allay allayın ya ballym ballym balýalak cümleler bilen başlanýandyr. Misali allay allay allayın, baldodağın yalayın, seni beren Allah'dan uzak ömür diläyin bolýar. Hiyanyň aram o yürekden oturucu awazy bolýar, amma käde gamginlik we käde şatlyk başlaýandyr. Gamginlik ya aram hiyalar eneleriň ferzendine bar bolan armanlaryny beýan etýär. Şatlyk ya hoşlyk hiyalarda çağalara söz, wada berip hiya edilýär. Hiya awal başta çağajyga enesiniň ýanynda barlygyny bildirmek üçin belend ses bilen okylýar. Çağajyk göz yumup uha gidip barýan ýagdaýynda awazyny kemeldilýär. Çağajyk ya bäbejik mükemmel uhlandan soň sesini hem mükemmel peseldip ya hiya aýtmanyny goýulýar. Eneleriň çağajyklaryny uhlatmak üçin wadaly hiya aýtýanlarynyň iki namunasy şöýledir. Allay allay allayın, dädeň Mekke ýollaýyn. Dädeň Mekke'den gelse Käbe yüzük paylayın. Veya beçe beçeden bağlan, aylan köçeden bağlan, ballyma bir don bişecek, yüpek parçadan bağlan. Hiya manalarının ve mowzunlarynyň köpligi üçin näçe dürli bolýar. Şonuň iň muhimleri enäniň ferzendini öwýän hiyasy. Enäniň arzu we yürek arman hiyasy. Dädesiniň ýatasynyň fırkatynda aýdylýan hiya. Çağajyga dua we umid edip aýdylýan hiya. Nesihat edilip aýdylýan ahlaqy hiya. Enäniň çağasyny öwüp aýtýan hiyasy nähili bolýar? Bu türlü hiyada ene ferzendini ya çağasyny öwüp oňa goşup aýtýar. Onu aya güne asmandaky guşlara we bagdaky bülbüllere deňep aýtýar. Onu täze açılan gunça ýaly ya daraxtlaryň ýaşyl ýapraklary ýaly görkezýär. Misaly şöyle bolýar. Meniň balam appakdyr, her günde bir yaprakdyr. Şol balamy söýmeýän sol gözümde toprakdyr. Ya meniň gülüm ay ýaly, aya güne taý ýaly, ağzymdan bir söz çyksa, kant atylan çay ýaly. Meniň ballym ýatypdyr, gyzyl güle batypdyr. Gyzyl gülüň tikeni men ballyma dürtüpdir bolýar.
Enenin ferzendine arzu ve yürek arman hiyası nahili bolýar. Bu durly hiyada ene ferzendinin tiz geplemesini, yürümesini, ösmesini, ulalmasını, mektep medrese gitmesini, tahsil etmesini, öýlenmesini veya yaşayışında yeniş ve muvaffak bolmasını ve hac gitmesini ve başka yüzlerce arzularını edip hiya etýär. Munun misali şöyle bolýar. Allah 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 yar, dağlara yağıp dırgar. Dağın gary erisin, menin ballym yürüsin. Allah Allah al getir, nar ağaca gül getir. 3 yaşına baranda sayrap duran dil getir. Allah ballym yaşında, yaşıl börük başında, öz öylerinin daşında ak uysalın ballyma. Indi dədesinin ya atasının fırqatında aydylyan hiya nahili bolýar. Çağacığın dədesi ya atası iş ya vazife üçün uzak yere giden bolsa, öyünden uzakta bolsa, enesi şöyle yağdayda şu şekil hiya etýär. Baldır barmacığından, alma yanacığından, öz dədesi gelende, oğşar yanacığından. Bəbeciге dua ve umid edip aydylyan hiya nahili bolýar. Bu durly hiyada ene çağacığa dua pata edip, ona uzak ömür ve can sağlık ve hoşlukları dilep hiya etýär. Misali şöyle bolýar. Allah Allah Allah'ın baldodağın yalayın. Seni beren Allah'dan uzak ömür diläyin. Ballym atın baş bolsun, menen atın guş bolsun. Her safara gidende erenler yoldaş bolsun. Indi çağacığa nasihat edip aydylyan ahlaki hiya nahili bolýar. Bu durly hiyada çağacığa öğüt berip hiya edilýär. Ve munun hem misali şöyle bolýar. Allah Allah arıncı, obamızın toruncu, kän gelende gaharın elinden goy kılıcı. Hava dostlar, bu bugünkü programımız enenin çağacığına ya ferzendine etken huva ya hiya ya hudusete. Bunun hakkında sizlere malumat berip geçtik. Umid etken bundan faydalanan bolsanız deyip. Dostlar, bu programımızın, bu videomuzun ahirinde bir nerseni, bir mevzunu aytmagym lazım boldy. Dünkü çıkaran videomuzda köp Türkmen dogonlarımız bizi goldap share edipdirler, paylaşıpdırlar Facebooklarında. Bize köp alkışlar aydypdırlar. Bize guwandyklaryny aydyp bizi teşviklandyrypdyrlar. Köp hoş boldum. Minnettar kimi Türkmençiliğini edip Türkmençiliğini bildirip dursunuz. Dostlar, yine de aydyp geçýän bul diňe bir adamdan däl, hemme Türkmen üçindir. Türkmenin ferhengini, kulturyny östürmek üçün çıkan kanaldır. Dostlar, yine de haýyş etýän, dogry ki Facebookda köp bizi goldapsyňyz her ýerde we hemme dostlar muny paýlaşypdyrlar. Gaty hoş boldum. Ýöne bir aýtjak muhim gepim bol ki, dostlar, şunça nefer bizim videomuzu ki görüpdir Facebook'ta, kança neferler onu paylaşıpdırlar. Köpde yanırak görüpdim, 4.000'dan gowrak, 5.000'a yakın kişi görüpdir, Türkmen doganlarımız görüpdirler. Yöne men şol videonun linkini koyuptum, kanalın, Yalkım TV kanalın hem linkini paylaşantım. Yaşıl hatta yazılandır linki deyip, son barmacığı böyle aşağı edip koyantım. Şu yerde yaşıl hat, gök hat yazılandır. Şu gök hat link bolýar. Şol linkin üstüne bassanız mustaqim sizi doğru YouTube'un kanalın içine alıp barýar. Yalkım TV kanalın içine alıp barýar. Şu yerde kızılcık hat yazılandır. Yani hem videonun awalsında aydyp geçtim. Şonun üstüne basıp subscribe edin. Öýseniz bize köp faydalı tamam bolýar. İnşallah geleceklerde umidimiz var. Bu kanalı düzü şeklinde alıp gitsek, hatta öňe gidibersek, gol diýen hem köp tapılsa Türkmen doganlarımız goldap bize teşvik edip bize yardımcılık edip gitseler, paylaşıp dursalar videolarımızı ve subscribe edip dursalar Facebook'ta. İnşallah eğer bundan hem beter öňe gitsek, bundan hem beter össek kanalımız, ferhengimiz, kulturumuz, inşallah umid etýäs bu YouTube kanalı hatta bir mahalli televizyona döndürsek dip hem. Şonuň üçin iň muhim bolan nerse YouTube'a barıp subscribe etmeniz gerektir. Yine de minnettar ki Facebook'ta da şunça doganlarımız
share edipdirler, paylaşıpdırlar ve köp doganlarımız görüpdirler, köp doganlarımız komment yazıpdırlar, bize sağ bolsun aýdypdyrlar. Hemmeleriňize men hem minnetdarlygymy bildirip, hemmeleriňizden köp hoş boldugymy sizlere bildirip, hemmeleriňize sağ bolsun aýdýar. Ýeneden biziň gelecek gyzyk uýdularymyzyň intizarynda bolun. İnşallah siz biz bilen bolsaňyz, biz siz bilen bolup duras. Ta gelecek videoya çelli, ýene her birekleriniňizde kudretli güýçli Allah Taala tapşyran. Niýede bolsaňyz hoş sağ